Lewap vilayatynyň merkezi Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjylary yerli häkimetleriň tebii harasatyň netijelerini aradan aýyrmak bilen bagly henüz hem yeterlik tagalla etmeýändigini aýdýarlar. Harasat gelenden we güýçli ýagyş ýagyndan bäri 20 gün çemesi wagt geçen bolsa-da şäher henüz hem batgalyk we harabalyk ýere meňdeýär diýip Adatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Adamlaryň öýlerinde, jaýlarynda, howlularynda we köçelerde ýygnanan suw topuňa we diýdiňe çenli ýetýär. Bu suwdan esasan da pet ýerlerde ýerleşýän jaýlara we çy kerpiçden ýasalan hojalyk jaýlaryna zeper ýetdi diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçy 18-nji maýda gürrüň berdi. Aýdylmagyna görä 3 punt ketrapçasynda demir ýoluň töwereginde we kerpiçka sewitlerinde ýerleşýän bu jaýlaryň käbir eýeleri häkimlige arş şikaýet edenden soňra ýygnanan suwlar aýyrmak üçin ýörite tehnika iýerildi. Ýöne bu tehnikanyň meseleni dolu çödüp bilmänligi aýdylýar. Bu tehnikalar diňe bir näçe gün gelip käbir jaýlarda, howlularda we ýerde minlerde ýygnanan suwlar çykardylar. Ýöne munyň bilen mesele çözülmedi. Jaýlaryň we howlularyň içi ýene-de suwdan doly. Sebäbi ýer asty suwlar ýokarlanýar. Häkimligiň iýeren tehnikasy meseleni çözmedi. Şondan soň bu meseleni çözmek boýunça tagalla da edilmedi. Käbir adamlar bolsa jaýlaryndaky we howlularyndaky suwy köçä çykarmak üçin dizel nasoslaryny ulanýarlar. Köçeler hapa-hupa suwdan hassa dolýar diýip habarçy aýtdy. Habarçymyzyň redaksiýamyza iýeren suratlarynda hojalyk jaýlarynyň içinde hemde howlularda üýşen ýagyn suwlarynyň batgalyga öwrilendigini we olaryň ýaşyl reňkdäki heň bilen örtülendigini görse bolýar. Adatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli bu suratlary çap etmekden saklanýar. Häkimetler suwlary dolu arassalamasa, mesele haýsydyr bir usul bilen çözülmese, bu ýagdaý hassa çylşyrymlaşar. Şeýle suwlaryň batgalyklaryň goloýunda ýakymsyz ýyslar duýulýar. Onda suw süýrenjileriniň her görnüşi bar. Bu suwda kiçijik çağlar oýnaýarlar. Şeýle de bu ýerlerde köp çyýwyn we siňek hem bar. Günüň dowamında siňekler azar berýär we akşam garanklanda çyýwynlar gönümanyda gan sorup başlaýarlar diýip habarçy aýtdy. Mundan başga ýer asty suwlaryň ýokary galmagy netijesinde topragyň ýumşandygy we munyň jaýlaryň aglabasynyň fundamentinde has köp jaýryň emele gelmegine sebäp bolandygy hem aýdylýar. Guruluşy künärmenleri munyň howpludygyny aýdýarlar. Şol sebäpli bu ýerdäki adamlaryň käbirleri çataçan jaýlary özleri ýykyp täze jaý gurmaga mejbur bolýarlar. Bu döwürde olaryň käbiri dogan garyndaşlarynyň ýanynda bir otowda. Aglabasy bolsa suw batan jaýlarda howlusynyň bir künjeginde ýaşaýar diýip habarçy gürrüň berdi. Bu aralykda Adatlyň mardak habarçylarynyň biri harasatdan ejir çeken käbir owalarda henüz hem bejeriş we abatlaýyş işleriniň geçirilmeýändigini aýdyp, owa ýaşaýjylarynyň elektriksiz kösenýändigini aýtdy. Marynyň Sakarçäge etrawynyň daşkyrak owalarynda şeýle-de Bayramaly etrawynyň bahar geňişliginde tok henüz hem ýok. Tok stalbalary ýykylyp ýatyr. Ol ýerde ýelden soň hiç ýyly bejeriş işlerini geçirmändirler diýip gizlilik şertinde maglumat beren marly habarçy 18-nji maýda gürrüň berdi. Habarçy indi bir aýa golay wagt bäri bu sebitdäki jaýlaryň aglabasynyň üçeksizdigini aýdyp vilayatda ýygy giderli ýagýan ýagynlar sebäpli jaýlaryň köpüsine suw geçendigini hem bellidi. Adamlar öýlerini öz aýlyk haklaryny bejerjek bolsa-da aýlyklaryny naqtlaşdyryp bilmeýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosyna harasatyň netijeleri barada Lewap vilayat we Türkmenabad şäher häkimliklerinden we Mary vilayat häkimliginden kommentari almak başartmady. Ýatlasak Lewap we Mary vilayatlaryna 27-nji aprelde gelen aputupanda jaýlara olaryň üçeklerine ýeti ziýan ýetipdi. 4-nji maýda ýagan güýçli ýagynda bolsa üçekleri opurlan jaýlaryň içi ýagyn suwlar bilen dolupdy. Türkmen häkimetleri Lewap we Mary sewitlerinde azyndan 35 adamyň ölümine sebäp bolan tebii harasat barada häzirki güneçenli dymyşlygy saklamagyny dowam etdirýärler. Türkmenistanyň Mary vilayatynda adamlar gün saýyn itileşändigi aýdylýan azyk we mali krizisynyň arasynda gapsyndaky mallary şahsy ulaglaryny we gyzyl saýseplerini deger-degmez bahadan satmaga başladylar. Hökümet mundan 3 hepde ozaltyran tupanda ziýan ýeten jaýlarymyzy dikeltmäge kömek etmeýär. Yıkılan diwarlary üçekleri öz hasabymyza galdyrmaly bolýarys. Munyň üstesine häkimetler ýardym etmekden geçen gaz, tok, agy suw töleglerini hem wagtynda geçirmegimizi talap edýärler. Çağlarymyza çörek, hastalarymyza derman almagyda pulumuz galmady diýip gapsyndaky sygyryny satyp çykaran yerli ýaşaýjylaryň biri Azatlyň Bayramalyda habarçysyna gurrun berdi.
Gepin gerdisine bellesek azatlığın yerli habarçılarının ve çeşmelerinin maglumatlarından sen tutursa, Türkmenistan'daki eyyam ençim yıldan beri devam edip gelen iqtisadi krizisin neticeleri Marw vilayetinde has hem yiti duyulyar. Günüwirin zerur haritlaryň bahalarynyň gymmatlamagy bilen yerli ilat bank hasaplaryna geçirilen zähmet haklaryny, pensiya we beýleki kömek pullaryny naqdlaşdyryp bilmän kösünýär. Sol bir wagtda merkezi we yerli häkimetleriň 20 aprelde ýurdun gündogor sol sandy martewtine gelen adam pidaly harasatyň weýrançylykly netijelerini aradan aýyrmakda ejir çekin ilaty häzir güneçelini gerekli ýardymy etmeýändigi hem bellenilýär. Buların netijesinde adamlar eyyam saxta emlaklaryny satyp çykaryp başladylar. Emma haritler bazar wagtyndan has arzana satylýar. Marinin mal bazarında bir gölölü sığır 5400 manatdan bahalanýar. Pulsuzlukdan kösenýän adamlar iki arada kysanyp mallaryny deger degmeze 4000 manada, hatta ondan hem arzana satmaga razy bolýarlar diýip Azatlyň yerli habarçysy gurrun berdi. Hojalyklardaky ayal masgalalar hem zerur ady haritlaryny satyn alar ýaly öz saýtlerini satyp çykaryp başlapdyrlar. Bu ağırlıkda pulsuzlukdan kösenýän raýatlaryň käbiri gapsyndaky hususy uloguny hem satmaga finansiýar. Lewapda mahama buğday garawulýar. Iqtisady kynçylyklar agyr degen Türkmenistanyň azyk üçünçülüğiniň howpsuzlygy, milli howpsuzlyk meselesine öwrülýär. Welaýetlarda we Aşgabatda azyk üçünçülüğiniň ýagdaýy ýabygorly galýan wagty. Yurdun güýje daralary şol sany Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň içeri işler ministrliginiň işgärlerinden hemde harbylardan ibaret ýörüýte toporlar nowatdaky galla möhümine Lewap welaýatyny öýesi oturan buğdaýlary garawullamaga taýýarlyk görýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy gizlenlik şertlerini ýurt içinden habar berýär. Lewapda häkimetler öňümizdäki buğday möhümine bişen galla hasylynyň ogurlanmak ähtimallygyndan howatir edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysyna yerli howpsuzlyk synçylarynyň aýtmagyna görä, güýje daralary ýurtda un problemalarynyň ýitileşýän wagty ilatyň başdan geçirýän çörek ýetmezçiligini göz öňünde tutup şertnamalaryň borçnama esasyny ekilen, şol sebäpden döwletiň ýetçiligine bolan buğday hasylyna ilkinji nowatda adaty raýatlaryň yerli halkyň hüjüm etmegine nätiýaj edýär. Bu aladalardan ugur alyp kerkiçi we hojamad etraplaryny güýje daralarynyň düzümine buğday garawullamak üçin mahkama, prokuratura, polisiýa we harbylardan ibaret ýörüýte topor döredilýär diýip habarçymyz aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä güýje daralarynyň arasynda şeýle aladalaryň güýjemegini welaýetiň çägine şu günler ösüp ýetişen gök bakçy hasyllarynyň barha köp ogurlanmagy esas döredýär. Häzir kerki we köýtünler etraplaryna kärenneçileriň ýetişdiren yer almalarynyň köpçülikligiň ogurlanmagy bu etraplardaky güýç gurluklaryny ýynjylykdan gaçyrýar. Halkyň bolsa iýmäge çöregi ýok diýip habarçymyz aýtdy. Günorta tewitde buğday ýorok döwrü golaýlaýar. Adamlar indi buğdaýyň bişjek döwrüne döwletiň buğday meýdanlaryna hüjüm etjekdiklerini gizlemeýärler diýip habarçymyz maglumat berdi. Welaýatyň günorta tewitleri şol sany köýtünä we kerki etraplarynyň çäkleri Owganystanyň Garkyn, Hamýap we Anthoy etraplary bilen ara çäkleşýär. Eýsem türkmen güýje daralarynyň Lewabyň günorta tewitlerine buğday garawullamak aladalarynyň tewitdäki beýleki howpsuzlyk aladalary bilen baglydygyny ýa-da däldigini anyklamak başartmady. Mundan ozalky ýyllaryň tejribelerinde de türkmen howpsuzlyk edaralarynyň ýerlerde buğday hasyly ýetişende onuň gödäwçiligine hemde ýetişen hasyly kärenneçileriň döwleti tabşyrmak işine polisiýa işgärlerini çeken pursatlary bolupdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky maglumatyna tewitde gök bakçy ekinleri bilen bagly hadiselerini gerimini hemde halk arasyndaky meýilleri anyklamakda howpsuzlyk edaralarynyň ilat arasyndaky şugullarynyň hyzmatlarynyň peýdalanýanlyklaryny habar berdi. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Lewap welaýatynyň häkimliginden kommentaриýa alyp bilmedi.